Şuunlar Mary vilayatynyň Mary, Bayramaly we Ýolatön şäherlerinde akşam saat 8-den soňra ähli dukanlar ýapylýar. Şeýle-de şondan soň kafelaryň we restoranlaryň işlemegine hem ruhsat berilmeýär. Akşam gün ýaşandan soňra polisiýa köçelerdäki adamlary öýlerine kowmak çärelerini geçirýär. Bu başaýlyklaryň we çäklendirmeleriň ählisi Türkmenistanda 12-nji martda geçiriljek irki prezidentlik saýlawlary bilen baglykdaky alınıp barilýan taýýarlyk işleriniň bir bölegidir. Bu ýagdaýlar barada sebitden maglumat berýän habarçymyzyň sözlerine görä, şuunlar agdalan şäherleriň köçelerinde polisiýanyň gödökçiligi güýçlendirildi. Mundan ozal köçeleri 2-3 polisiýa işgäri gödökçiligi eden bolsa, häzir olaryň sany 10-a ýetýär. Akşam saat 11-den soň köçede ýörep barýan adamlar ýa-da köçeleriň gyrlarynda, ýa-da saýlarynyň agyrlarynda 3-4 adam bolup gurlaşyp duran ýa oturan raýatlar polisiýa bölümlerine alınıp gidilýär we sol ýerde soraga çekilýär. Polisiýa işgärleri olardan niräniň ýaşaýjysydygyny, nireden gelip nirä barýandygyny, ozal tut edilendigini ýa edilmändigini, näçe çağasynyň bardygyny soraýarlar. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz 9-njy martda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä polisiýa işgärleri soraglary berilen jogaplary bellige alyp raýatlary surata düşürýärler. Ýöne olar bu çäreleriň sebäpleri barada açaçan düşündürüş bermeýärler. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan polisiýa işgärleriniň bir näçesi bu çäreleri saýlawlar döwründe we onuň öň hemde ideýanynda ilatyň arasynda döräýmegi mümkin nägeleliklerin öňüni almak taýlalary diýip düşündürýär. Bize saýlaw geçip Serdar Berdimuhammedow prezidentlige bellenýänçe gaty berk durmak, adamlaryň arasynda nägilelik döredip biläjek raýatlary anyklap, wagtlaýyn tutsawlykda saklamagy tawşyrdylar diýip bir polisiýa işgäri gurrun berdi. Ol gödökçiligi güýçlendirmek we howpsuzlygy ýokarlandyrmak çärelerine kanun goraýjy idaralaryň ähli işgärleriniň gatnaşdyrylýandygyny hem sözüne goşdy. Saýlawlary we salat-salşyklary geçirmek boýunça merkezi toparyn sanyna görä saýlawlarda ýurduň syýasy durmuşynda tananmaýan 8 dalaşýar we prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly vice-premier Serdar Berdimuhammedow prezidentlik wezipeti uğrunda bäsleşär. Yerli we halkara synçylar Türkmenistanda hakyky köp partiýalyk ulgamynyň ýokdugyny we hiç açan halkara ülgülere gawat gelýän saýlaw geçirilmändigini aýdyp, onda Serdar Berdimuhammedowyň ýeňiş gadanmagyna garaşýarlar. Köp Türkmenistanly bu saýlawlary Serdaryň saýlawy atlandyrýar. Türkmen häkimetleri saýlawlaryň öňü sirasynda gödökçiligi güýçlendirmek çärelerine fevralyň 3-nji 10 günlüğünde başlady. Bu çäreleriň çäginde Türkmen howpsuzlyk gullukları ygtybarsy diýip hasaplayan raýatlara garşy basyşlaryny güýçlendirip, häzir içinde 200-den gowrak adamy tutsak etdiler. Geçen hepdeniň ortalarynda Aşgabatyň polisiýasy ýurtda eýem ençeme ýyl bäri dowam edýän ykdysady çökgünlük sebäpli eklenç gözleginde zir-zivil gutularyny dörmäge ýa-da plastik şüşelerini toplamaga mejbur bolýan ýaşaýjylary hem saklap başlady. Häkimetler ýurtda geçirilýän uly bayramçylyklaryň we syýasy wakalaryň öňü sirasynda ten söwdasy bilen meşgullanýanlara, zähmet düzediş dispanserlerinde alkogolizme garşy bejerge alan adamlara we ozal kawyet jogapkärçiligine çekilen raýatlara gödökçiligi güýçlendirýär. Olar muny asudalygy saklamak we howpsuzlygy ýokarlandyrmak çäreleri diýip düşündürýärler. Adatlyk saýlawlaryň öňü sirasynda alınıp barilýan bu çäreler barada ýurduň içeri işler ministrliginden we Marynyň polisiýa müdirliginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Barlykda mardak habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolýan yerli ýaşaýjylaryň onlarçasy saýlawlar bilen gyzyklanmaýandyklaryny aýdyp, özlerine gündelik iýjek çöreginiň gaýgydygyny belleýär. Adamlary beýdip öýlerinden çykarman, gorkuzyp saklap, özlerine bolan ýigrenji artdyrýarlar. Halky öýlerinden çykarman oturdany bilen olaryň hal ýagdaýy gowlaşmaýar. Çaltyrak saýlawlar geçip diýinse bizem rahatlar diýip marly ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde aýtdy.